Ýakynda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň Balkan welaýatyna bolan iş taparyna bir ýerde geçirijek halkara forumma taýýarlyk görmek, onuň dowamyna guraljak meseleler boýunça birnäçe başlangyçlar öňe sürdi. Iklim ara ýollarynyň möhüm çatyrygyna ýerleşýän ýurdumyz häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna halkara giňişligine ulug ussasyr geçirgileriniň ösdürmegine möhüm ähmiýet berýär. Munyň özi gadymy Beýik Ýüpek ýolunyň täze taryhy şertlerde gaýtadan dikildimligine ähmetliler. Ine buň bolsa, Birleşen Milletler Guramasynyň ýüritik wekilleri Balkan welaýatyna iş taparyny amala aşyrdy. Deňiziň kenaryna gurulan taparyň şäherlerine şu ýyl ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň deňize çykalgasy bolmadyk, ýetip barýan döwletler boýunça maslahatyny ýokary guramaçylyk derejesine geçirmäge gönülen taýýarlyk işleri ara maslahatlaşyldy. Bir ýerde halkara parahaçylyk we naşmaklygyna Türkmenistana geçirmäge meýilleşdirilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňize çykalgasy bolmadyk, ýetip barýan döwletler boýunça halkara maslahatynyň ähmiýeti barada gurrun edildi. Onuň dowamyna Gahrman Alkadamyň halkara forumy geçirmek, onuň gün tertibine garaljak meseleler boýunça öňe süren başlangyçlary we teklipleri giň gollawa münasip boldy. Olar dowly derejede makullady. Şeýlede bir ýerde geçirilen maslahatda Birleşen Milletler Guramasynyň wekilleri deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça halkara maslahatynyň Türkmenistanyň başlangyjy tasyna taýýarlanylmaýnamasyny bir agzdan tasdiqladylar. Munyň özi ýurdumyzda guralýan halkara maslahatlarynyň guramaçylyk meselelerine döwlet derejesinde ähmiýet berilýäniň aýdyn beýanydyr. Belen şäherli 2020-nji ýyl Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy bu ýyly halkara parahaçylyk we anaşmak ýyly diýip iglan etdi. Şunun bilen baglykda şu ýyla garasy Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplarynyň iglan edilmeginiň 30 ýyllygy Birleşen Milletler Guramasynyň 80 ýyllygy dagrylandylar. Şunda häzirki döwürde halkara giňişligine durly ugurlar şol sana uly ussasyr geçirgiler boýunça ýoly goýulan gatnaşyklaryň ösdürilýän döwürine gawat gelýänligi aýratyn belläliklidir. Ýere gelen näsek ýakynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde ýurdumyň başlangyjy bilen Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy atly kararnama 3-nji gezek bir agzdan kabul edildi. Ýurdumyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meredowyň Birleşen Milletler Guramasynyň wekilçiligi topary bilen geçiren maslahatyna Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesiniň parahaçylygy, ähli awadançylygy potolanylmakda möhüm orna münasip dogwara aýdyldy. Bu wagtda dünýä ýurtlarynyň arasynda ulug ussasyr geçirgileriniň mümkinçiliklerini ösdürmek boýunça hazmatdaşlygyň işleňleşdirmegine giň ýol açýar. Birleşen Milletler Guramasynyň deňize çykalgasy bolmadyk, ýetip barýan döwletler boýunça maslahatynyň Balkan welaýatyna geçirmegine çuňur many bar. Munyň özi Türkmenmasynyň halkara deňiz portunyň ussasyr kuwatyny tutuş adamlardan behridine gönükdirmek mümkinçiligine ýedigini äşkar edýär. Bu bolsa ulug ussasyr wagtda gatnaşyklaryň işleňleşdirmeginiň möhüm şert bolup durýar. Halkara derejeli din jalşwa siýasaçylyk zowluk hökmüne iqrar edilen Awada milli siýasaçylyk zowlugyna iri halkara forumlaryny geçirmek üçin ähli zerur şertlaryň bardygyna ünsürli. Halkara çäheresinden taýýarlyk derejesinde tanşan mehmanlaryň belleşleri ýaly bu ýekünji mümkinçilik derejesi halkara forumynyň ýokary guramaçylyk derejesinde geçiljekdigine bolan anam pogtalanýar.